3500 manat bolýar. Näçe? 3500. Lacoste-da gymmat da, näme diýeň, original. Ýalňyş aýtdyň, men bahany. Ýok, ýok, ýok. Men siziň başlygyňyzy tanaýan. Arkaçyňmy hemme? Ýok. Ha şeý Lacoste. Biziň başlygymyzmy? Generalnyny tanaýan. Şu biziň öz Lacoste-nyň başlygyny. Nätdiň-aý? Eý, nädip tanyş bolduň? Ola bar-a, wapşe bir waka. Gürrüň ber-a. Gürrüň beremi? Ha. Ýekeje gaty gürrüň bar-a şeýle bir gürrüň berýäň-dä. Eý, inim, gaty gyzykdym-ow. Şu gapdaljymyzda paparozzi bar. Şoňa girip çyk bar-a. Ýene-de bir yzyny dogry gürrüň ber-ä-da, gaýrat et. Obedem boldy-da şu wagt. Eý, indi otag barsaň-da da. Ýok, özüm töleýän. Ha, goý. Eý agam gelsenaý. E, gaty gyzykly gürrüň berdiň. Sen ýaly şadyýan adamlar bar-a. Tanyş bolaly, adyň näme? Başlygyňyzam şony gowy görýär, şadyýan diýýär. Adyň näme diýdiň? Adym Döwlet. Ýalňyşyp aýtdym diýdim. Ýok, tanyş bolaly. Menem ştabyň başlygy Myrat. Ha, bu.